الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لقي سهيل بن عمرو فلا يحد إليه النظر فلعمري أن سهيلا له عقل وشرف وما مثل سهيل يجهل الإسلام أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň telefonlaryň haýsy birine zeň gelýär? Sesi gurşap goýuň. Huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 201-lenji bahşy, 201-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy we ynwany Fethi Mekge gününde haýsy adamlar iki mubahuddem bolupdy kapyrlardan, müşriklerden? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tarapdan ferman berlipdi ki, ol adamlar, ol müşrikler, ol kapyrlar haýsy ýerde iki destgir bolsa, katl edilsin. Hatda eger Hane-i Kabanyň perdesine özüni gizläp oturan bolsa hem, bul adamlar katl bolsun. Näme üçiniki olar Islamyň we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sersahtarini duşmanlarydy. Köp zulumlar edenti. Zulmu, şirku, kufru, tugýanlary haddan aşanty. Şolar barada Resulullah sallallahu aleýhi we sellem tarapdan ferman berlenti ki, wajibul katl, mubahud dam, olar nirde bolsa katl edilsin. Amma bazy hem Allah subhanahu we taalanyň kudraty kamil yefalullahu ma ýeşa we ýahkumu ma yurid. Allah subhanahu we taala her kime hoş nesip etse, Allah taaladan hiç kim sorap bilmeýär, etiraz edip bilmeýär. Perwerdigarymyz bazylaryny hoş nesip etdi, nikbagt etdi ki olarga iman nesip etdi. Şol mubahytdan bolan şahsyýetlaryň birisi, dokuzynjysy. Sekizi huzurlaryňyzda beýan boldy. Dokuzynjysynyň ady Hibar ibnil Aswad diýerdi. We munuň jürmi şuldy ki, ol kafir halatynda musulmanlara köp zulum etýärdi, izalar berýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gyzlary, jigergoşeleri Hazreti Zeýnep zewjeýi Abul As ibn Rabi' Pygamberlerimiziň Zeýnep diýen gyzlary radiyallahu taala anha Bular Mekke'den Medine-i Münevvera hicret edip geliyor pillelerinde Şol Hibar ibn al-Aswadyň özi birnäçe gödekler bilen, bedmaşlar bilen alyndan çykdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gyzlaryny gaýtardy. We gelip naýza bilen urdy. Hazreti Zeýnep radiyallahu taala anha düýeden bir daşyň üstüne ýykyldy. Bularyň. Hamly bardy, hamyledardy. Bularyň garnynda hamly, jenin, bäbek wepat edip, bil-ahyra şul zahmy bilen, şul derdi bilen Hazreti Bibi Zeýnep radıyallahu taala anha Bular şehit boldular. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň söwer gyzlaryny şehit eden, katl eden Hibar ibn al-Aswaddy. We mundan başga hem köp zulumlary musulmanlarga edemti. Amma Fethi Mekke gününde ol ta wagty ki awzalar hamuş bolynçan özüni gizledi. Bir ahyr awzalar hamuş bolandan soň bir ýagdaý tapyp, nagahany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mejlislerine özüni ýetişdirdi, hiç kim tanymanka. Tanysa katl bolýardy. Özüni tanytman, näme üçin ki bilýärdi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem egerçi bir adamy katl ediň diýip ferman beren bolsa hem, ketdeken zalym bolsa hem, wagty ki onuň mejlisine baryp, Uzr-u zary edilse, ýalbarsa, Mähriban pygamber, Ba-ahlak pygamber, Rauf-u Rahym pygamber, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklaryndan, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hilm-u howselelerinden, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sileý rahimlerinden dakyk habary bardy. Şol jähetden bul aýtdy ki, gaçyp gutulyp bilmeýärin. Pygamberiň özüniň ýanyna baraýrak baryp, mazerathalyk edeýin, ýalbaraýyn, öz melamatlygymy gerdenime alaýyn ki, Pygamber meni maaf eder diýdi, subhanallah diýen bawazy bilen. Kafir hem, wajibul katl bolan zalim hem pygamberlerimiziň mehribanlygyndan umyt etýärdi, subhanallah diýen bawazy bilen. Dosta o ýerde goýuň duşmanlary hem pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň rahmatu, rafatu, şefakatyndan umydy bardy, subhanallah diýen bawazy bilen. Hibar ibn al-Aswad Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň mejlisine nagahani hazır boldy. Pygamberlerimiziň ýanragyna baryp durdy. Sahabalaryň birisi tanydy. Pygamberlerimiz aýtdy ki, "Ya Resulullah, Hibar ibn al-Aswad gelipdir" diýdi. Muny eşidenden soň fawran bir sahabanyň özi böküp turdy muny katl etmeklige. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem işaret etdi ki, oturganyň indiň biziň mejlise gelenden soň katl bolmaýar diýdi. Subhanallah diýen owazy bilen. Belent owadan subhanallah. Soň Hibar ibn al-Aswadyň özi fawran aýtdy ki, Assalamu aleýke ýa Resulallah. Aşhadu an la ilaha illallah we aşhadu anna Muhammeden Rasulullah. Subhanallah diýen owazy bilen. Soň yzyndan aýtdy ki, Wa kad haribtu minka fil bilad. Sizden men gaçypdym diýdi bir näçe şäherlere diýdi, ýa Resulallah diýdi. Wa aradtu lihaka bil aajim. Men irade etdim ajami memleketlere gitsem, Rum we Fars memleketlere gitsem. Öz watanymy terk etsem mantykamy. Amma summa zakartu aidataka we silataka we safhaka. Men şul iradany kast edipdim gaçyp gitmeklige ajami memleketlere. Amma siziň mehribanlygyňyzy, hoşahlaklygyňyzy we siziň afu dergüzer etýänligiňizi Ol adamlardan ikisi-de jehalat eden, siziň üstüňize taaddi we tejawuz eden, nadanlyk eden. Nadanlardan, jahillerden afu dergüzer etýänligiňiz meniň ýadyma düşdi diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň meniň göwnüme geldi diýdi ki, özüňi derbeder edip, gaçyp, ferar bolup, musafir bolup, Watenden biwatan bolup derbeder bolup ýöreňde näme üçin bahlap pygamberiň ýanyna baryp, iman getireň ýok, musulman bolaň ýok diýip, meniň öz kalbym özüme hitap etdi diýdi. We soň aýtdy ki, Wa kunna ýa Nebiýallah ahle şirkin, fahadanallahu bika we ankazana minel halaka. Ýa Resulallah bizler ähli şirkdik. Bizler kafirdik diýdi. Allah subhanahu wa taala siziň berekediňizden maňa we meniň kowumlaryma hidaýat nesip etdi. We bizlerini halakatdan dünýä we ahyretdäki halakatliklerden nejat berdi. Fasfah an jahli we amma kana yabluguka anni. Ýa Resulallah, dergüzer ediň meniň jahalatymdan diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Men nadanlyk edipdirin, jahillik edipdirin. Size we siziň şagirtleriňize, sahabalaryňyza zulm edipdirin. We men tarapdan size ýetişen habarlary kibar. Siziň jiger göşäňize zulm etdim. Onuň katyl bolmasyna sebäp boldum. Men günahkar men amma sizden afu, mazeratu, maaflygu, bahşişu, dergüzerlik dileýärin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Fa inni muqirrun bis-su'i. Men etiraf etýän öz ýaramazlygyma bi su'i fi'li. Mu'tarifun bi zenbi. Men öz günalaryma etiraf etýän, öz ýaramaz eden işlerime ikrar etýärin diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem wagty ki Ibar ibn al-Aswadyň bul mazerat halyklaryny Bul uzur halyklaryny, bul ýalbarmaklaryny eşidip, mahbub Pygamberimiziň mähribanlygy joşa geldi, Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, Fakale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kad afawtu anka, ve kad ahsanallahu ileyka, iz hadaka lil islam, vel islamu yecibu ma qablahu. Men seni maaf etdim diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Allah Taala seni nikbagt etdi. Allah Taala seni hoşnesip etdi nämçini ki İslamga seni hidaýet etdi. We musulman bolandan soň İslam is, musulman bolmazyňdan awwalky eden günalaryň hemmesini halas etýär, maaf etýär diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Sen maaf bolduň, bahşiş bolduň, sen pak bolduň. Sen indi maňa ummaty hakyky bolduň, sen öňki öten günalaryň seniň halas boldy diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem beşaret berdi. Hibar ibn al-Aswad muşarraf islam bolup, dünýä we ahyratyň halakatyndan nejat tapdy. Näme sebäpli mutawajjih boluň? Öz melamatlygyny gerdenine alyp, toba edenligi sebäpli. Mazeret halyk edenligi sebäpli, tawazu, izzu, inkisarlyk edenligi sebäpli we gerden ham edenligi sebäpli. Malum bolýar ki, her bireklerimizden Hudaý nahasta günahlar serzet bolan bolsa, zulumlar serzet bolan bolsa, eger öz Perwerdigarymyzyň huzurynda gerdenimizi ham edip mazeret halyk etsek, Toba we tazarru etsek, uzr-u zary etsek, Perwerdigarymyz 70 eneden görä zyýadarak bizlerge mähriban, bizleri maaf etmeli, bahşiş etmeli, aýandamyzy abat etmeli we kamyýap etmeli inşaallahul aziz. Sabak almaly, bul taryhy wakyalardan ibret almaly. Onlenjisi şol mubahud-dam. Katyl bolmaklygyna ferman berlen adamlaryň onlenjisi Wahşi ibn Harbdy. Hazreti Hamza radıyallahu taala anhunyň şiri Huda Asadullahi we asadu Rasulihi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar we Hamzatu Asadullahi we asadu Rasulihi Hamza Allah'ın şiri we Allah'ın peygamberinin şiri diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Şul Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın şehit eden. Wahşy ibn Harbdy. Köp namerdana tarykada keminde ýatyp, harbesi bilen Hazreti Hamza radiyallahu ta'ala mübarek garynlaryna urup, bularyň şehit bolmasyna sebäp bolanty. Munuň özi gaçyp Taif tarapa gitdi. Amma Taif muňa jaý bermedi. We gije gündiziň ötmesi kyn boldy. Bel ahyra munuň hem göwnüne geldi ki, Pygamber köp bahlak, mehriban diýip eşitýärin. Gel baryp bir ýalbaraýyn, uzry zary edeýin. Şaýat ki meniň mazratymy kabul etse. We munuň tefsili wakyasy Hazreti Hamza radiyallahu taala anhunyň şehit bolan wakyasynda beýan bolupdy. Öňki beýanlarda we öňki silsilelerde bil ahyra Bul hem musulman boldy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mejlisine gelip, Pygamberlerimiz maaf etdiler. Pygamberlerimiz awwal nazar düşen pillasynda, muarrifi bolan pillasynda, tanin pillasynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek gözlerinden katra-katra ýaş jari boldy. Agasynyň derdu gamy täze boldy. Amma mihriban Pygambere garaň, bazam katl ediň, öldüriň. Nistu nabud ediň diýmedi. Pygamberimiziň mejlisine gelip gerden ham edip, toba edenden soň pygamberlerimiz aglaýardylar, amma gaharlaryny ýuwutýardy. Subhanallah diýiň bawazy belent. Ha, maaf etdi, bahşiş etdi. Aýtdy ki, eý Wahşi ibn Harb, seni gören pyllan agamyň ýady täze bolýar. Agamyň gören zahymlary, kata-kata bolan bedenleri we olaryň çykarylan jiger-bagyrlary meniň gözüme gelýär, gözümiň alnyna gelýär, gamgyn bolýaryn, perişan bolýaryn. Şol jähetden edip bilseň, meniň gapdalragymda oturgynyň, meniň alymda oturmagynyň, meniň derdu-gamym täze bolmasyn, amma seni Allah maaf etsin, men maaf etdim diýdi. Subhanallah diýiň baba. Hazreti Wahşy ibn Harb bularyň özi aýtýarlar ki, men musulman bolandan soň ol harbe bilen harbe diýip maýdajyk gylyç aýtýar ki, onuň bilen uzakdan atyp urulýardy. Janyby mukabele. Ony hop iki tarapyny çarhlap goýulýardy, du tarapa ýüzi bardy. Ujy her kança niçge bolýardy. We muny uzakrakdan nyşan alyp, bir on metr, 20 metr ýerden janyby mukabyl urulýardy. Bu parsyp baryp içine çümýärdi, okýanak bolup. Muňa arabyda harbe diýilýär. Şol harbe bilen iki hazreti Hamza radiyallahu taala anhuny şehit edipdi. Wahşynyň özi aýtýar ki, şul harbany tizläp, ötgürläp, Allahdan diledim, Hudaýa, seniň bir mahbub bendäňi, haýrun nas we afzalun nasi, Asadullah we asadu rasulihi diýen lakap berlen seniň bendäňi şehit etdim. Indi iman getirdim, musulman boldum, toba etdim Perwerdigara. Maňa özüň betterin duşmanyňa mukabyl etginiň ki şul harbe bilen şony katl edeýin, jahanneme resid edeýin, ta ki meniň şul günama keffara bolar ýanak diýip dua etýärsim diýe subhanallah diýiň bawazy bilen. Bil ahyra Hazreti Siddik Akbar radıyallahu taala anhu'nun zamanasynda Museýlime-i Kezzab ki, onuň özi Ýamama diýen mantykada kafir boldy. Murtat boldy. Paýgamberlige dawa etdi. Kança müň nefer daşyna üýşürip, munuň özi dini islamdan hariç boldy. We Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz zamanasynda munuň özi huruj edense, munuň mukabilesine jihad etmeklige pygamberlerimiz hükm edense, Siddik Ekber radıyallahu anhu munuň mukabilesine leşgerkeşlik etdi. Bil ahira bul nübüwwetlige dawa etýän bul jahil, narawa, zalym Bul galat ynsanyň özi tamamy leşgerleri bilen Ýamama diýen mantykada şikest diýdi. We munuň leşgerleri taba boldy. Bil ahyra Wahşi ibn Harbyň özi şol Gazwe Ýamamada, Jihady Ýamamada özüni her kança koşuş bilen, her kança jüratu gaýrat bilen. Özüni Museýlime-i Kezzabyň ýanyna ýetirdi, Allah we onuň Resulynyň sersahtaryny duşmany. We muny şol harbe bilen ki Hazreti Hamza razyýallahu anhu şehit edipdi, şol harbe bilen Museýlime-i Kezzaby urup, muny katl edip jehenneme resid etdi. Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. Hazreti Wahşynyň özi aýtýar ki, soň meniň ýüregime tesella boldy ki, Allah meniň duamy kabul eden eken ki, men Allahnyň bir sersahtaryn duşmanyny, Resulullahnyň sersahtaryn duşmanyny şol harbam bile katl etdim. Soň meniň göwnüme tesella boldy diýip, subhanallah diýip awazy bilen. We hamçynan ýene bir nefer Ka'b ibn Zuhaýr diýerse, Bul hem bir meşhur şairdi we bul Islamyň we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hilafyna syndyrmaklyk şeýerleri, ýaramaz şeýerleri aýtýardy we bul hem Fethi Mekke gününde mubahuddam karar berlipdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden ferman berlipdi ki, her ýerde ki şol tutulsa destgir bolsa katyl bolsun diýip. Amma munuň özi şol wagtda, şol hassas halatda özüni haýsy bir ýere gizledi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mükerremede kança wagt ikamat edip, bilahyra gazwa-i Huneýnden soň Pygamberimiz Medinä gaýdandan soň, bul Pygamberimiziň yzyndan Medine-i Munawwara gelip, bul hem müşerref islam boldy. musulman boldy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şanynda bir meşhur kasyda we taryf we tawsifiýe aşgarlary okydy ki hala çenli munuň özi taryhyň kitaplarynda sabt we meşhur bolup galdy. Muňa hem iman nesip boldy. On ikilenjisi Haris ibn Salatil diýerdi. Bul hem köp bir betmaş adamdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge sökýärdi. Sahaba-i kiramlarga gaty alfazlar, zişt alfazlar istimal etýärdi we öz şeýerlerinde syndyrýardy. Amma bul magrur we mutakabbirdi. Şol jihetden muňa iman nesip bolmady we muny Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu Fethi Mekke gününde muny jezai amana ýetişdirip katl etdi we munuň özi jehenneme resis boldy. On üçlenjisi Abdullah ibn Zibari diýerdi. Munuň özi hem köp bir zaberdest şairdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahaba-i kiramlary syndyrýardy. Said ibn Musayyib radıyallahu anhu özi aýtýar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Fethi Mekke gününde Abdullah ibn Zibarini katl etmeklige hüküm berdi. Amma munuň özi gaçyp Nejran diýen mantyka gitdi. We ondan soň bol birnäçe müddet ödenden soň weziýetler normal bolandan soň pes geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir maslahatly wagtyny tapyp alyp, Pygamber sallallahu aleýhi we selleme gelip mazeret halyk etdi. Imany getirdi, musulman boldy we munuň hem imany islamy kabul boldy. We bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge şo ýerde birnäçe eşarlary aýtdy. Ki onuň birnäçe misralary şul ki, Ýa Rasulal, Ýa Rasulal Maliki inne lisani rafiqun ma fataktu iz ana buru. Ýa Rasulallah, eý meniň Perwerdigarymyň paýgamberi, bişek meniň zabanym purra etgüçidir. Purra etgüçidir ol galat aýdan geplerimiň jaýyny ki men halak etdik zamanamda, özümi halak edip ýören wagtymda, kafir bolup ýören wagtymda, müşrik bolup ýören wagtymda aýdypdym, ol aýdan geplerimiň jaýyny meniň zabanym inşallah Islamyň, Kuranyň, imanyň, diniň, siziň, sahabanyň taryfy bilen onuň jaýyny meniň zabanym doldurar diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. Amanal lahmu wal izamu bi Rabbi, thumma kalbi eş-şehidu enten neziru. Ya Resulallah, men ýürekden iman getirdim. Meniň göşdüm we süňküm iman getirdi we meniň kalbym şahitlik berdi ki siziň özüňiz wakian berhak pygamber ekeniňiz. Men aýanda bu çakaka eden Tamamy günahlaryndan mazeret dileýärin we aýanda-da Islama, Kurana hyzmat edip, men eden ol ýaramazlyklarymy tadaruk ederin diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ondan başga Hira binti Abi Wahb Mahzumi diýer ki, ol hem meşhur şairleriň jümlesinden te we munuň özi hem Mubahuddan bolanty. Amma bul hem Nejran tarapa gaçyp gitdi, lekin wapas gaýdyp gelmedi we muňa iman nesip bolmady, küfr halatynda şo ýerde onuň özi katyl boldy. We hamçynan Hind binti Utba, munuň wakyýasyny kablan eşitdiňiz musulman bolan wakyýasyny, bul aýal hem mubahyddan bolanlaryň jümlesindendi. Hulasa, takryban 15 nefer Fethi Mekke gününde Pygamberimiz ferman beripdi ki, bular katl bolsun diýip. Amma Allah subhanahu wa taala bazylaryna fazl etdi ki olar musulman boldy we bazylary ki olar magrur we mutakabbirdi, olar gerden ham etmediler, tobaga taýýar bolmady, mazrat halyga taýýar bolmady. Olarga iman nesip bolman, olar kufr halatynda ýa katl boldular, ýa gaçyp onuň özi kufri memleketlerde halak bolup gitdi. Ana bul taryhy wakyýalardan hemmelerimiz ibrat almaly, sabak almaly aziz kowumlar. Hudaý nakasta kaýsy birimizden saw, hataw, günalar serzet bolan bolsa, Allah subhanahu wa taala nafarmanlygy barasynda, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerine muhalyfatçylyk barasynda, sahaba-i kiramlaryň barasynda, ýa başga mesjid-u medrese we ulama-u tulabalar barasynda, ýa öz muamele we muaşaralarymyzda inagalarymyz bilen, kowmy garyndaşlarymyz bilen öz ortalarymyzda haýsy muşküller iki ijat bolan bolsa, Eger melamat bolsak, melamatlygy gerdenimize alyp, her kime iki zulm eden bolsak, tejawuz eden bolsak, mazeret halyk etmeli. Mazeret halyk aýanda-da bir kamýaplyk, izzet we abroý we muwaffakyýeti munuň özi netije berýär eken, mana gördüňiz, eşitdiňiz wakyalardan. We hemçinan eger bir musulman byradarymyz bilen hakymyza zulm eden, tejawuz eden, mazeret halyk etse, Bagşyşlyk dilese we munuň özi uzr etse, maaf etmeklik, bagşyş etmeklik, sulh etmeklik, afu etmeklik bul mahbub Pygamberimiziň taryka we uswe-i haseneler ekeni we munuň özi bir ketdeken jenneti bolmaklygyň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge wakyýy ummat bolmaklyk sypaty ekeni. Şol jähetden Maaf etmeklik sypaty, sylaý rahm etmeklik sypaty we hamçylan bahşiş-u dergüzer etmeklik sypaty özlerimize ihtiýar etmeli ekeni. Ta ki dünýä we ahyretde kamýap bolarymyz ýanak. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklary şekilli ahlak nesip etsin. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sylaý rahmleri şekilli sylaý rahm nesip etsin. We hamçynan Sahaba-i kiramlaryň bu taryhy wakyalaryndan sabak we ibret alyp, öz gündeliklerimizi şoňa mutabyk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.